Assalamu alaykum hormatly dostlar. Nissan Patrol 2025-yň 3-nji aýy. Ak renk, Haliji, Dubayda paket türlü. Maşyn Hadowoydan degen ak renk, 3.5 turbo motor, 360 gradus kamera bar, iň full platinum. Maşyn degimi Hadowoylarda ya. Çet taraf iki Hadowoyny goýmaly. Bamperni renkletmeli, kırlawaşy jaýaşyny kara renkletmeli. Görýän bolsaňyz, öň lobowy awat. Beskulçowy dostluk 4 kapsynda da bar. Ine ilk Hadowoyum yerinde ýok. Bardurdan bir daqdan geçen. Biram stop fara alyp goýmaly. Ben maşyna opşy ýagdaý şeýle görkezdim. İki Hadowoy kırlawaň, çünki öň bamper, ýüz bamper, bagajda Tehel Royal Sarapina miyatsinalar bar. Ayrı bak çıkmadık. Arasda 25-nji ýylyň 3-nji aýy. Salony menen gyzyl garaz, platinum, üstü panorama, pneumo podveska, hemme zatda maşyna işlep dur. 13.252 kilometr geçip duran. Daja ýylyň paketlerine çen aýrylmadyk. Häzir bir kasına motor, motor tarafına motor. Maşynyň şu ýagdaýyna bahaty. Ýazyl dur ýokarda, aşagda telefon belgide WhatsApp, imo bar, arkan habarlaşyp bilýäňiz. Ine bular bir kasy 25-nji 3-nji aýy. Häzir motor tarafına motor. Motor tarafta goýdyňa Hadowoyna feretmeli. Esasda kim alsa netibesin janyna sag bolsun. Ýete diýenden her birine Hudaý ýetirger.